Ulalaňda kim bolmaly indi sen? Aýat. Hä? Aýat. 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 Aýadam bara täzeräk bir neme. Iş bolmaly indi bular. Aýat. Al onda. Al bäş kak daýa. Aýat. Malades al. Al sana. Aýat näme bolýar? Ulanmaýan aýat näme? Ha, artist diýmekmi? Art. Öö, gel bärik onda sen artist bolasyň gelse. Gel bärik. Artist bolasyň gelse. Jigimjan, öz adymyzdanam ýene-de sowgat. Kim artist ýaly. Artist bolasy gelýän adamlar şeýle bir gowy bolýar. Köp köp sowgat berýär artist bolasy gelýän adamlara. Ata. Sen malades. Öz adymyzdan ýasyn tükeniň adyna gidip otyr. Indi-de, indi keme taýýarlanyp dur artist boljak diýýär-de. Ma. Artist boljak diýdiň näme? Göterýän. Malades. Seň adyň näçe? Adym Muhammet. Ha, adyň Muhammet eken. Muhammetjan, sen ulananda kim bolasyň gelýär? Milise. Milisemi? Ha. Dogrudanam bärsi poliseýski akademiýa açaýmaly bu. Açmaly. Milise kapitanmy adam? Hawa. Al bäş. Seret, onda saňa sowgat ýok. Sebäbi şu diňe milise-de, ýa bäşinji milise bolsa ýok. Artist sen bolsaň bererdi sowgat. Artist bolasyň gelýärmi? Hawa.